Daşary ýurtlarda pul çekmegi ýatyrmaga taýýarlanýarlar. Türkmenistanyň Merkez Bankynyň fevral aýynyň başynda welayatlardaky bölümlerine geçirilen ýygnaklaryna daşary ýurtlarda plastik kartlardan nagyt pul çekmegiň dollugyna ýatyrylmagyna garalandygy habar berilýär. Bu maglumaty Azatlyk radiosynyň habarçysyna Türkmenistanyň Merkez Bankynyň Lewap, Daşowuz we Mary welayatlarynaky bölüminiň işgärleri anonim ýagdaýda berdiler. Türkmenistanyň Merkez Bankynyň welayatlardaky şahamçalarynyň işgärleriniň aýtmagyna görä, aprel aýynda daşary ýurtlarda plastik kartlardan pulun nagtlaşdyrylmagynyň dollugyna ýatyrylmagy üçin taýýarlyklar görülýär. Olar şol wagtyň özünde daşary ýurtlarda Türkmenistanyň banklaryna hasaplarynyň dürli ýollan pul çekmäge synançy edenlere garşy bolsa kanuny çäreniň görüljegini bildirýärler. Türkmenistanyň Merkez Banky aprel aýynda bank işlerine käbir üýtgeşiklükler girizmäge taýýarlanýar. Giriljek üýtgeşiklükleriň arasynda raýatlaryň daşary ýurtlarda plastik kartlar bilen pulu nagtlaşdyrmagynyň doly ýatyrylmagy, raýatlaryň daşary ýurtlarda öz bank kasabyndan dürli ýollan pul almagynyň gadaňy edilmegi we muňa synançy edenleriň kanuny jogapkärçilige çekilmesi, studentleriň okuw puluny gönümel Türkmenistanyň Merkez Bankynyň universitetiň hasabyna ýatyrmagy ýaly täze düzgünler bar. Aprel aýynda ýola goýuljak täze düzgün bilen daşary ýurtlarda hiç kim plastik bank kartlaryndan puly nagtlaşdyryp bilmez. Daşary ýurda gidýänlerden ol ýerde türkmen banklaryna hasaplarynyň pul çekmek barasynda hiç hile synançy etmejegi hakda ýörüýte dilhat bermegi talap ediler. Ondan soň daşary ýurtlarda Türkmenistanyň bank hasaplarynyň pul almagy synançy etmek kanuny bozmak hasaplanlar. We şoňa görä raýatlar jogapkärçilige çekiler. Daşary ýurda söwda gidýänler bolsa ýurtda ýany bilen nagyt pul akitmeli bolarlar diýip Türkmenistanyň Merkez Bankynyň Lewap welaýatyndaky şahamçasynyň işgäri gurrun berýär. Gepin gerdişine görä aýtmaly bolsa, ýanwar aýynda Türkmenistanyň Daşary Ykdysady Bankynyň Visa plastik kartlarynyň işläp başlamagy üçin ýörüýte resmi namany talap edýänligi habar berilipdi. Täze girdilen düzgüne görä Visa kartynyň eýesi migrasiýa gullugyndan ýörüýte hat almaly we soň ol hatam Türkmenistanyň Daşary Ykdysady Bankyna bermeli. Ýatlap geçsek Türkmenistanyň Merkez Banky ýygyderli ýagdaýda daşary ýurtlarda pul nagtlaşdyrmak düzgünine üýtgeşiklükler girýär. Munyň netijesinde geçen ýylyň noýabr aýyndan bäri daşary ýurtlarda Visa plastik kartlary nagyt we nagyt däl amal üçin ulanmakda kynçylyklar çekilýär. Hatda dürli ýurtlarda Türkmenistan raýatlaryň bank kartlaryndan hiç hili pul çekip bilmeýäni barasynda hem dürli wakalara duş gelinýär. Beýleki tarapdan Azatlyk radiosy bilen ara gatnaşyga geçen daşary ýurtlarda okuyan türkmen talipleri bolsa, Visa plastik kartlaryndan maliýe serişdeleriniň nagtlaşdyrylmagynyň togtadylmagy bilen özleriniň agyr ýagdaýa düşendigini, hatda çörek almaga da pullarynyň galmanyny aýdýarlar. Sözü jemläp aýtsak, Türkmenistanyna dollar söwdasyna we daşary ýurtlara uğradyp bolýan maliýe serişdelerine girdilen çäklendirmelerden soň Visa kartlary ýurdun daşyna pullary ulanyp bolmagyň ýeketäk ýoly bolup galypdy. Emma häzirki pursat türkmen hökümetiniň bu mümkinçiligini böwetleýänligine çalym edýär. Sözümüziň ahyryna bellesek, Türkmenistanyň döwlet resmiýetleri hem mediýasy daşary ýurtlardaky türkmen raýatlarynyň, migrantlarynyň we talipleriniň pul çäklendirmesi zerarly başdan geçirýän kynçylyklary barada kelama söz aýtmaýarlar. Türkmenistanyň degişli resmiýetlerden hem bu urda nähilidir bir kommentariýa almak Azatlyk radiosyna başartmaýar.